Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban illeşler. Mening size bugünkü okap berjek goşgym klassdaşlaryma bagyşladym. Elbette meňem mektebe turanma epetli ýyl boldy. Sizem edilmeň ýaly duýgulary başdan geçirýänsiňiz, klassdaşlaryňyzy göresiňiz gelýändir, duşasyňyz gelýändir. Belki çağalygy, ýaşlygy ýatlasyňyz gelýändir. Menem şol sanly klassdaşlaryma küýsäp bir goşgy ýazdym. Şonu size okap bermekçi. Dinläň, lezzet alyň. Klassdaşlaryma. Adamlar alyňa saçyp herse bir ýana barýar. Dün göreniň ýok bugün dünýede boşap barýar. Göwnüme ýa meniň barha azalyp barýas. Esenlikmi dogan diýip boş ýere salam berýäs. Gaýta-gaýta aýlanyp ýadyma düşüp durýar. Klassdaşlaryň güler ýüzi, entegem gülüp durýar. Garyndaşlar, dost ýarlar, janyňyz bir sagmydyr. Aradaky böwetler böwsülmejek dagmydyr. Ol böwediň adyna geleňsizlik diýilýär. Insan ömrü geçip dur. Gartaşanmyz duýulýar. Oba aýlannyk. Nirde siziň baryňyz? Dirim ýa ölüsiz. Mazardamy ýaryňyz? Habar hatyr ýok sizden. Ýa bu köni oýunmy? Ençe ýyllar dymýaňyz? Ýa şol heňe boýunmy? Öwdük özge ýurtlary, hyýallarda baýadyk. Ene toprak yerine özge toprak saýladyk. Klassdaşlaryň suraty bezäp durýar albomy. Kimsi bardyr obada, kimsi saýlandyr bamy. Mene göresim gelýär, kynekeni garaşmak, belki de nesip eder diýerlikde görüşmek.